Mar vilayetinde qallar onun başlanandan nazar etmeden ilatun yetmezçiliginden kösenýär. Mar vilayetynyň ýöwletden etrawynyň bayra jogasynyň ýaşaýjysy öz adynyň efirde tutulmalygyny sorap Azatlyk radiosu bilen töhbetdeşikde şeýle urun berdi. Ozal adam maşyna 10 kilogramdan berilen un normasy soňky 3 aýda 5 kilograma çyle azaldyldy. Köp çagaly uly hojalyklara adam maşyna berilmeli edilen 5 kilogram un elbetde yeterlik däl. Oba ýaşaýjylarynyň esasy limiti undan bişirilýän çörekdir, somsa ýaly limitler bolup durýarlygy üçin adam maşyna aýda berilmeli edilen 5 kilogram un hojalyklara ýarmaýa hem yetmeýär. Emma adam maşyna şol berilmeli diýilen 5 kilogram uny hem wagtynda alyp bilmän kösenýär diýip ýaşaýjy dowam edýär. Aprel aýynyň dowamında oba dukana gatnap berilmeli norma un alyp bilmän. Ol normany maý aýyna geçip aldyk. Inde maý aýy gutarıp barýar. Biz bir aý bäri her gün dukanyň kapysyny saklap özümize berilmeli un alyp bilmän kösenip oturýarys. Dukana gelmeli un haçan gelirken diýip dukany garawullap hojalygyň ählisinden hem galýarys. Uzakly uny ýolda bolup nemelerimize seredip bilýäris, nede malymyza seredip bilýäris. Bu hem hojalyga uly ziýan ýetirýär. Wagtynda ekmeseň ýa ekini otamasaň erteki un çagalaryň iýjek ak göwünden hem kesilýärsiň. Dukan müdüriniň gelýän ular hem nire ýitirmediýändigini anyklap bolmaýar. Her gün garaşyň un gelerden jogap alýarys. Käte sabır käsemiz dolup gatyranyp başlasak onda dukan müdüri men näme deýin hepde de 20 halta un berýärler. Men onu haýsy beriňize ýetireýin diýip özünde günah ýokdan aýdýar. Bu ýerde müň hojalyga golay owa hepde de 20 halta un berýän emeldarlar günäkärlejekmi? Ýa dukan müdürini günäkärlejekmi? Ýaşaýjylar munan baş çykaryp bilmeýärler. Emma un yetmezçiliginden kösenýän ýekebizin hojalygymyz däl diýip ýaşaýjy sözüne goşýar. Dukan müdüriniň sowatsyzlygy sebäpli hem özleriniň juda kösenýändiklerini ýaşaýjy aýdýar. Biziň familiýamyz alfabetiň izki sanawlarynda durýar. Un dukana düşäýän halatynda basawatlygy totatjak bolup, dukan müdüri her gezek familiýalary alfabet boýunça çagyryp başlaýar welin, her gezek hem A harpynyň başlanýan familiýalar okalýar da, beýleki harplardan başlanýan familiýalara aýda bir gezek hem gezek ýeten ok. Türkmen galanyň un zawodunda öndürilen unlar bolsa, ýöletiniň bazarynda 25 kilogramlyk kaltalar 100 manatdan satylýar. Beýle gymmat wagtdan un satyn alyp çagalar çörekden doýurmaga bolsa, her bir maşgalanyň güýji ýetmeýär. Ilaty geň aldyrýan esasy zat bolsa, özümizde öndürildi diýilen unyň şeýle gymmat wagtdan satyga çykarylmagy diýip ýaşaýjy owada buğday orogy başlanan bolsa da, un yetmezçiliginiň artýandygyna ümsit çekýär. Ilatyň bu kösençliklerinden bolsa habar alýan hiç bir resmi ýok. Ne deputatlar görnýär halkyň arasynda, ne de häkimler görnýär. Her bir zata burnuny sokup ilaty gorkuzyp gören ýürüýte gullagyň işgärleri hem owa gezelenje gelýän daşary ýurt habar berişleri işleri bilen hazmatdaşlyk edýän jurnalistleri garawullamaga gelýärler. Emma ilatyň halinden habar alyp, un yetmezçiligi ýaly meseleler çözmäge olaryň wagty ýok bolmaly diýip ýaşaýjy aýdýar. Käbir maglumatlara görä Mar vilayetynyň Ahal vilayetynyň un zawodlarynda Kazak Respublikasynyň satyn alynan buğdaýdan un öndürilip başlanypdyr. Şol sebäpli bazarlara çykarylýan unlar gymmat wagtdan satylýar.